Ene barada yüzlerçe, müňlerçe rewayetler bar. Adam ogly kim akyl bolsa-da bilýär. Dünýäde eniden meýik keramat ýok. Emma barbyr ol dany rewayetler bilen eneleriň hormatyny beýgertjek bolýar. Qadim zamanyna bir aşyk magşuk bolupdyr. Gönücan bütün dağlar, dağların başına ak karlar. Hemme senki. O dağların üstüne alelwan gullan hemme senki. Asmanna ak bulutlan hemme senki bolsun. Yüreğimem senki. Bir uçup baryan ak kuşlar. Olurum senki. Hemme senki. Anha Ferit, bu su damcalaram senki. Beýdip görmedi haşt edýän. Men sen çyn ýürekden söýýän ahry. Dogrudanım. Howala, Söýýäň da onu. elbetde. Bar onunla gitti ejeň ýüregine getir. Näme? Näme eşitmediňmi? Eger söýýänliň çyn bolsa, bar gitti getir da ejeň ýüregine. Hani söýýän ýadyňmy? Näme boldy? Ýatyň okmy? Eger söýýänem çyn bolsa, ejem ýüregine getir. Ejem ýüregine getir. Hudi, hudi, oşlar gaya dağışlar. Yaradanı yalvarma. Gelin oğlum. Ecelir öyledir. Ece. Yaramazak bolýan. Döndüm. Sen nerede? Döndüm. Oğlum, yıkılaydın mı bana? Ferizat bol, bir yerim ağırdayım. Canalar. Döndüm. Döndüm. Sen nerede? Döndüm. Döndüm. Mukaddes ruhnama hakkındaki düşüncemedi, hasam çuňlaşdyrmak. Köp okan, köp biler diýipdirler. Geçen sapar mukaddes ruhnamadan biz
iki tane oğuz doğunları baradaky rowayaty gurrun merersipdik. Kim şu rowayat ýatla biljek? Tuğuleme, berekella. Mugallim men aýdaýyn. Yok Serdar, sen geçen tapar jogap berdin. Mehrijan, Iki oğul doğan baradaky rowayaty şeýle sözler bilen başlaýar. Ey, kim var berde? Adam mami. Eşdiýäň mi? Kim var berde? Bayramjygym ağlama. Sen näme korkýanmy? Korkyan. Sen näme meni maskara etjek bolýan ha? Korkma. Yanında men mara ağlama. On tamam kakam elmi dama bize aydardı. Oğuz çağız hiç açan ağlama diyerdi. Gel ikimiz Ecemin aydışıyalı oturup arkalaşalı. Gel. Yerine etti arkanızı mı? Havva. Hop. Hop. Nahar gelli. Şula bolayday. Sağ ol ağam. Sağ ola. Eşdiýän mi? Bayramcan inim. Şu toğrakda bir Türkmen bar ya Allah. Türkmençe aydım aydı. Aydım kim aydı? Kim ol adam? Men şuna akara oňaltyp bersene. Ýöne goýul gatyra gaýsyn. Biläýdiler janymalaryny. Siz hak iş edýäňiz, äri iş edýäňiz, hak iş etseňiz hak siz halar. Oý ogul, sen diýen bolsun. Allah siz ýalkasyn. Adal ağam yankısırlar kumaydardı. Atamarak. Yo, Onno. Kakamarak. yo, Onu kumaydardı. Ecemcan. Ramzan'ı gorsun böyle. Sen näme ýene başladymmy? Ejilecek bolýanmy? Yok yok men ağlamak yok. Türkmen hiç haçan müzdürýän näler? Adal ağam söyler kumaydardı. Atamarak. Hawa, Hiç senin ömür. Hiç senin ömür. Hiç senin ömür. Kararim derdüsüne kayta arttı ağlarım. Dayı kuşa diyen aydım amay dayda. daýy, gazal aýt, gazal. Havva dayı kazalay day. Emir bolup bir barım Allah'dan inni görmükem vatanım seni gelsene göğe doğun yali yanı eneden barip
vatanım seni gelsene Tomuz yaz bilen bahari kışlar gel kışlar Ana, bulara öýe eşiklerini giyindirendir. Men sizin ataňyzdan araldım. Sizin ataňyz bilen men 3 ýola tögüşdüm. Üçüsünde de ejil geldim. İnnete yigit çıkıpsınız. Ýöne men size nesim ağır ya. Men öz elime tomoşa örkezjek. Men sizin her biriňize hanjar bererim. Uruşun. Haytiňiz ýeňseňiz, şolom öýüne gaýdar. Inim. Men senden köprek yaşadım. Şoň üçinem dünýäni senden köprek gördüm. Erti uruşda hiç gil çekinmän hanjar urgun döşümde. Sen diýer galyp ene tamydyr begenler. Olaň aglamakdan ýaňa kör bolan gözlerine şuglat. Dünyada yaşayışda Allah'ın veren ömürde süýjüdür. Ýöne onda adı doğunda atsa yoktur. Men seni öldürüp dünýäden lezzet alıp ýaşap bilmen yer baskylap ketdi. Inim, akıl eyle. Egerde ikimizden birimiz diýir galyp barsak, ýene tamynyň göwüni azajygam bolsa injalar. Olaň aglamakdan ýaňa kör bolan gözüniň biri ruşan bolar. Onda sen meni öldür. Yok. Sen ýaş. Sen gören zadyň yok. Men bolsa senden 2 ýaşly. İkimizin hem gözümüz açıp, aklımız yetip gören zadymyzdan nan. Şoň üçin hem sen hem men hem köp gören zadymyz ýok. Gow sen meni öldür. Sebäbi sen ene tamyzyň gözüni açyp ilkinji gören perdendi. Amen bolsa. Wah, inim. Bardada üçün. Sen enemiň atamyzyň körpesi. Olaň ähli söýgüsi, mehri, saňa diňenler. Öldürneyim. Ata-babamyzyň Hudaýdan dilen bir adalaty bar. Öň gelen öň gitsin. Soň gelen bolsa soň. Öldür beni inim. Yok. Men kabylyň gününe düşüp ýaşap bilmen. Delelin yarının gaýdan peýda. Bütün ýitirenden ýartyn ýitiren ýaxşy. İkimizden birimiz diri galdyk. Ýene tamynyň iki bet batçylygy bire geler. Olaň kalbyna iki gowuryň deregine bir gowur galar. Wah, takdirim şeýledir de. Ýoksam oğudlar nire, benim munmazından oturmağımın nire. Gök Tanrı'da kapır düşmanı taraf bakanlar. İkimiz dünyadan misal alary. Uyuşlu ölür ya, ecil ölü ya. Kimin ıkbalını ölmek bar bolsa,
onu Tanrı yazanlar. Urşaly, goý duşman hediletsin. Çödün. Allian. Näsen ama. Hallå. Başlan. Bolny, öllür. Aman goýma, öllür. Öllür diýen. Öllür. Öllür de. Öllür. Yok. Öldürecekler. Öllür. Yok. Min arkama. Gidelim. Gitti. Tutun. Ne emettiniz? Getirin çaldırak. Atı, atlı bira geliyor. Böyle yani arkadaşım. Kim gıyı? Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Bir gecelik mehman alır mısınız? Bir gece değil. Gerek bolsa 10 gece dalar köşe. Vah oğlum. Dine mıyıkman nel. Biz seni oğulluğum alar. Ağam. Öyümüze tegellik. Biz dostluk, doganlyk diýäris. Aslynda dostluk, doganlyk bir-birine gaty ýakyn gymmatlykdyr. Oturay Mehri. Mukaddes ruhnamada Perzent edebi diyen bölüm var.
Şonunu Perzent bilen enatanyň arasyndaky baglanşyk öz beýanyny tapýar. Bu hakda kim gurrun merip biljek? Serdar sen aýday. Mukaddes ruhnamada enata bilen perzendiň arasyndaky gatnaşyk baradaky rowaýatlar öňkü döwre degişli bolsa-da, onuň many mazmuny şu günümizde de wajyp. Günlerde bir gün atalogul paçanyň nökerleri tarapyndan ele salynıpdyrlar. Olaryň ikisem ogurlukda aýyplanyp jeza meýdançygyna çykarypdyrlar. Eşitmedim diýmän halaýyk. Her bir adam beýleki bir öz ýaly adamynyň zadyny elle girse, onuň gollary çapylýandyr. Kimde kim beýleki bir wennäniň zadyny ogurlasa, eden jenaýetine görä-de jezasyny çekmelidir. Atasyna 40 gamçy, oğluna da 40 gamçy. Kaka. Kaka. Şovur urun yerine urdu duray. Oğluma vur degmeseňiz ben sorum. Wah, balasy. Ene meni gaty geň aldyrdyň. Ýaşuly. Özüň urlaryna ha mert çydadyň. Hiç dediň çykmady. Ogluň urduk bol agla berdiň-de. Buň sebäbi näme? Özüme degen gamçy tenime agyrtdy. Ogluma degen gamçy ýüregime agyrtdy. Ne dedin? Şeýle pikir edip bilen adam, şeýle duýup bilen adam hiç wagt dogrulyk etmez. Goý beriň bulary. Ada deýlen. Sultanım. Sultanım. Owa, näme mardyň bar aýdy ber. Sultanım. Sizin ýasawlyňyz maňa azar ýaman berýär. Günne aşa öz dost ýarlar bilen öýüme gelip meylis hurap gaýymyň namusyna degip wejara bolup gidýär. Inna oni hezzetledi almenni adam almady. Ehli Yunanca zatlam kutordu sultanım. Sana tütemeden kim bolsa da, hatta men öz oğlum bolsa da jezasyny alar. Sen ýöne şo deýýüs öýüňe gelse maňa habar et. Bor. Sen habar demnestiňe men nökerlenmeseň öýüňe bararyn. Men onu öz elim bilen öldürýän. Tanrı ýalkasyn sultanım.
Sultanım. Habar vermeye vurulsa dedim. Ruhsat duraydı ver. Habar versek sultanım. Şu bir hep yaza ul yine de geliptir. Hemmeğe de atlatın. Saralara sürün. Sen haram zatı değil. Menden geňirgen bana düşünýän ýaşuly. Ýöneten meň bilen aýplaşma. Sen meň ýanyma bark gaýdalyňmary bir döwüm çöregim agdyma alamak. 3 günde pokurdamdan hiç saat geçmedi. Sen gurrun meren zatlaň. Men ýasawullamyň edip biljek bir haýalygyndan has çöktür geldi. Eň ýamanam şol bir haýalygy men öz oglum edem Ulaýmandan guman öredi. Şo gumanym men halis maýyrdy. Geceleri uklava bilmedim. Şol üçünkü çeken gudavım hiç şur gudav bile deňer ýalyal. Meni şalyk tagtyna oturdan Allah Taala oňa kelgetmäge maňa ýar berilen ok. Gelen nesme çyrana çürmäň sebäbi oğlumun yüzüne gözüm düştü. Atalık söýgüm erkimden üstün çıkar edi korktum. Çıra yakalarına bolsa bu kez zaplyk eden oğlum däldigine gözüm düşende bolsa egnimden maýyryp barýan ýukaýryly. Ýasawulyň ýerde ýatan kellerine gözüm düşende süňgüme ýeňellik aralaşdy. Şoportotam 3 günün ağaçlığı bildirdi. Törewek hanım hakyndaky rowaýat boýunça sen nähili pikirde? Aýgul. Sen özüň nähili pikir edýäň? Törewek hanım taryhda juda tekebbir hökmünde görkezilýär. Tekebbir adam asliýetine sowuk bolýar. Şoň ýaly adam hakyky bolup bilmez. Men pikirimçe ol Seýdisany hiç açanam söýenler. Hut şoň üçinem ol Seýdisany ölme berýär. Söýýän adam gazaplan bolup biler. Seýdisy ähli zatda öz seýgisini görýär. Insanda da, sungatda da. Sebäbi şeýle üýtgeşik owadan binany gurmak üçin men pikirimçe hakyky päk söýgi gerek. Ol sen söz öz pikirim. Hawa, bu men öz pikirim. Men aýdýana Törebe hanymam Seýdi söýýär. Ýöne şahydy bolan soň biraz çekinibirek durýar. Hakykatda bolsa ol Seýdisany ýüreginden söýýär. Sene mä tüz tekebbir edekenim. Yaranma tekebbir gidelim.
Wah, seni yasan usta bilen oturup yürekten gürleşip olaýsady. Ýöne näme? Diýeniň olaýam bu ýalançda. Hawada. Men bu ýerlere gelsem, aklym gidip ankam aşan ýaly olaýan. Köne galan her bir daşy bana bir da diýen ýaly bolup dur. Ýene men olaň aýdýan zatlaryny düşünmem. Ýa-da olur menden nämedir bir da gizleýän meňde. Törebe hanım zar çektirýär. Kim owadan imarat gursa, şoňa durmuşa çykjak diýe. Baýlymam ýardym berjek diýe. Yer! Ay halayık! Esmedim diýmän laf. Könürwenciň sultany, parasatly hem adil törege hanım. İň owadan imarat guran adama durmuşa çykjakdygyny aýan edýänlerle ho! Şol ustadan öz ustadlygyny görkezip, arzu edilýän gözel binany gursa, ony törege hanım oňa öz baýlygynyň ýarsyny berjekdigini aýdýanlarla ho! Bulan haýsy dost, haýsy düşman, kim bilýär? Ýülleri gülsede, yürekleri näme diýär bulan? Haýwan alasy daşyny, adam alasy içine diýlenini. Şu dronlaryň her biriniň göwlünde şa bolmak niýetleri bar. Arman Allah Taala maňa ogul bermekde. Oňa derek akylly başlygy da beripdir. Ola dogry gyýdym. Ýöne burazyp tekep bir diýmesen. Bolly. Ötekt. Arap ýurdundan Şahzada Ali ibn Husn Mübäri. Siziň akyl paýgasyňyzyň dabarasy da gaçdyn Törebek hanım. Men şalymy,
Yurdumu taşlap sen ýydyňa düşüp Aragystana gitmelimi? Yeri, näme dymdyň? Yok Doğancan, boljak zat däl. Hawa inniki? Sajreddin Teymiroğlu. Hawa ýaşuly. Sen näme üçin geldiň? Hanım, men berde birazcık altınam getirdim. Ýaşuly. Näçe ýaşyňda? 69. Ýaşuly. Dogrujaň aýdy aýsana. 79. Ýaşuly. Bizi öktüssolar gerek. Köşk gurmaga. Sen gowy gitdi, agtyk çoğuluklan bilen bol. Özüm garram bolsam, ustaçylygym zordur. Ýaşuly, ötägdiň. Men hoş sag bol. Bir kemin nazar buyukta kenelgen voli egilke. Bu näme? Mine haladım. Sen kim morsun? Men Seyit. Diýsen gözel zat. Ama neň näme? Bir heykel şagydy. Bu gyz bir näçe ýyllar men duýşumy ýerýär. Men o gyzyň heykelini ýasadym. Ol ýöräni odan gyz. Men pikirimçe heykel şagydyny ýarasa gerek. Sen näme ony? Diňe duýşumda görýärmi? Bir heykelim gözlerine çuňurmany bar. Men sözleşmän oň bilen gürleşip bilýän. Oğuhan, men o ýydyňy duýşumda görýän. Sen näme kär edýän? Men uslu, imarat gurýan. Sen gurarsyň binany. Halepam, men ertir bina urmaga başlayan. Siz maňa akbata beriň. Goýul maňa ruhy güýç berdin. Ertir tähetligin Taňryň halalyny. Binaçylygyň ähli sırlary saňa aýan. Bar Allah ýaryň bolsun. İşiň uğruna ýoluň ak, ýollaşyň hak bolsun. Ece! Ece! Näme bala? Ece eşdiýän gerek. Eşdiýän gerek çarşyň sesini. Eşdiýän bala. Ece, näme boldy?
Oğlum, beydi vemmir özüň oda taymak gomy. Sen o binany gurup bilmeseň, men onna ne ederin? Men gorkýan oğlum. Sen bir derek kere gaýga diýeňeje. Hemme zat gowar. Wah, ne bileyin balam. Men ene ýüregim bir zata sızýar. Wah käbe menim ejemjan. Men sana düşünýän, ýöne men öňümde goýan maksadyma ýetmeli. Men o binany hukman guraýmaly. Daý içeri ýal suw beräýiň-de. Bolýa häzir. Nejigim? Daý o gyýdlara da eltäýeýin. Bolýa, bere. Otur. Salamu aleykum. Wa aleykümesselam. Daýjan, biz satyn alaýyň-da. Wah, men pulum ýok da. Men kakam tüccar, baý adam. Siz bizi halas edin. Soň kakam siziň bu ýagşylygyňyzy gaýtarar. Bir çykalygy tapsaňyzlar, ýoksam soň giç bolar. Men häzir gelýän. Sen bu ýeneler nire alyp barýaň? Aho, ýaşyt. Beýle bulara rehmiň ýan bolsa, gowsy satyn alay. Köşek. Haylada alyber. Özlerim ýaş. Tagdyn. Tüz men diýen wagtlarda. 2 dine 40 tümen berey. Öz alan yerim. Bor. Men häzir. Bolýa garaşyň. Sadagan olayın, nerkes gözlü yar. Senni perwana men perwana. Aşk kumar urup başım sermes yar. Seni söýüp perwana men perwana. Käke yerip, kä bakar sen natuan. Ataşly gözleriň yakar jadylar. Sensiň meniň başymdaky şazygam, ýanyp köýüp perwana men perwana. Höregim ataşdyr, biýgenim otdur. Yüregim tutoşdur, geýgenim otdur. Meni garyp görme, görmesen ýoktul. Senni perwana men perwana. Akvalym duşurdu sana ağöýlen. Älim oşor başyňdaky alöýmän, çemenim al, yüregime gan öýmän. Senni perwana men perwana. Şar gara gözleriň kumar ağladyr. Sen merdessan, aşka kumar halatyň. Yarym, seni meni Hudaý halasyn, ganyt ýaýyp perwana men perwana.
bulan çağlardan yar seni gelmesi intidarın zar. Bikem, yatan yok mu? Gülne, sen? Bulaydımın ovadyna men yatıp bilmedim. Sen bu yerde näme işleýär? Oň tezi bikem, yatan ölüýnem direkçek. Menem yatıp bilmedim. Ol diýsen gowaýdy. Oň ussat kemi ýok. İçinizde canınız yok mu? Saltırak görem, saltırak. Saltırak diyen mesele. Utulluk bilen koyun, utulluk bilen. Edircek kolun. İyi çökün, iyi çökün. Hawa, gurulşyk näde? Näme ýeten ok? Hemme zat goşagydy. Kim zatymyz ýok. Yer onsaň, bugünler düýş gören okmy? Ýok şagydy. Men huşumda oň mehirli sesini eşdýän. Sen näme seredýän? Sen felaket. Ne sana? Sen kim olursun seyreder yani? Şagydy. Haýyş edýän. Betesseňizler. Sen näme, gorkýanmy? Ýok şagydy. Ýöne näme de bolsa ol adama. Ýok Seyit, olar gullar. Men gullam. Şagydy. Şagydy. Bir salym aýak çekseňizler. Haýyş edýän. O benne bir zat unutupdyr. Heyde güne uzak seyredip bolýarmy? Gün gözüň ýakýara. Ýöne bir hakykat hanım. Günem ýylda. Men ýüzüme hiç kimin seyretmene haky ýokdur, o saňa da degişli. Meni bagyşlaň şagydy. Siz mamla. Götürün, utulluk bilen götürün. Sen näçe tekebbir bolsaňam, men öz söýgümi suwut ederim. Tuwelemesey, buguron binaňa tüýs ýerine düşüpdir. Owo. Ol şagydyna yarasa gerek. Owo tuwelem. Şagydy. Guron binaňyz maňa ýarady. Hiç nenem däl ekeni. Ýönem gawarasy kiçirek. Maňa has ulusyny köşk ýal edip gur. Bor şagydy. Gödöller gödeli. Kürlerim küri. Tamam ýakty çigerde jan goýmady. Humaraly gözi hüýlüdir hüýlü. Meger menne dini iman koymady. Siz bikem ýene-de ökde geldiňiz. Kim var? Bu men şagydy. Wedir senmi? Yer wedir, näme gep gurrun wa? Üýtgeşik dädelik ýok. Seyit öýden eksan gyrna galypdyr. Öýdem 40 tümen alypdyr diýerler. 40 tümeni? 40 tümeni alınan bolsa onu olur owadan ýylar bolsa gerek bikem.
Men bolmasa yine bir gedek gidip anklap geleyim Bikam. Yok, adar edinmen. Gerek değil. Küst. Bikem, bağışlan. Yöne oyun mu ya da sizden ötünç sorayan. Meni biýmada etme. Berekella wezir. Sizin sadık kulunuz. Men oları yerin ne oldu da ökman tapar. Men onu size söz vereyim bağlalam. Ece, mene bu ikide edil öjeyle meýale uğrançyp durun. Hevel sen yürüjüň ak. Yok beyler, yok. Özüňize daýsaňyzlar. Ol ýa-da ýörüň onda. De. Gullara bugün toylaýar. Idil gudu açan ýaly. Suud bilen ýaly deýinmi? Görýän oli bu ýigide misligine çydap bilmedi o. Meni ýeke oýun. Bikam bolmasa Siz boş. Sen samsyk Seyit. Beýsen men seni öllürne. Sen söýgüňem yalan. Asıl sen maksadyň maňa özüňi söýdirip tawyn etmek ekenne. Men tagtyma eýe çykmak. Başarmarsyň, sen yalan söýgüňi puja çykarar. Dört san ul pencere yılla 4 patlaňy diýä. Hanım, ýokorsunnak 4 san kiçi pencere bir aýda 4 tepden aňy diýä. Oň aptalnak 12 san ul pencere bir yılla 12 san aýaňy diýä. Oň ýokorsunnak 24 san pencere 12 açyk, 12 ýapyk, bir günüň dowamyna 24 saat aňladyp, ol gije günni hem görkezýär. Oň ýokorsunnak nagyşly beregleň içinde bolsa hanım 365 güni yerleşdirdim. Seyit, senem söýgüňi synamaga wagt ýetdi. Nähil synawdan geçirem desen yalan söýgüň aýan orka. Üýt köşük imarat gurupsyň. Sözüm ýok. Sen eliň hünärine göwnüm ýetdi. Inni sen maňa öz söýgüňem suud et. Men öz söýgümi suud etmek üçin näme etmeli?
Guron şu imaratın üstünden ödüňi aşağı okla. Näme? Näme düşünmedin Seyit? Bar. Bir ýanym kumanlar, bir ýanym ayan. Pana aklym yeter, baka yetmez aň. Bakynyň panynyň sultany Allah'm, seyir alnymdan nämälimlik berdesim. Dünýä sygar, älim sygar serne. Sen sığmarsyň dünýä felsefelerine. Barma barmy arşda jelis sırna, oğsor sarıp münäýmeseň barka sen. Şahyz Törebek hanım. Adamlaryň aýtmagyna görä, teýdusso jan berilmän eziýet çekip ýatyrmyşyň. Baryp sorak gaýsaňyz gowy bolardy gyzym. Sen beýdä ýersiň ötmedim Seyit. Menini senki, men senki ýaly aramy ýak gurdurar. Olaň ikisem bir meňdeş bolup. İkisem hükman ýanma ýannarar. Her gerek ýerden günnogunda sen uran aramy ýakyň maňa saýa bolar. İkinni men gurduran aramy ýakym saňa saýa bolar. Bu ýalançyda akwal bizi birikdirmedi. O ýerde, son dünýäde men saňa garaşaryn. Men saňa garaşaryn şahyzy.